cevap beresen. Cumamra. Bu ne emettiniz bollu? Oyun yadına düşüyorum sizin. Şular yalda atlarını bir oyun ediler mi? Ne bollu? Ne mollu diyen mi? Ne mollunu oğlundan sonra. Düşündün mü? İzi ne molly? Men nikan arştyg ilýändiň ýan. Adamyň ykbalyn dälle, ykballaryň adam saýlaýandyň ýan. Dile warlygam adam saýlaýan bolmaly. Senki al dilim bolan bolsa di. Menem şol wagt mehre öz duýgulamy aýdardym. Dilem hem işe kömek edip baranokdyz. Belki hem medet gowludur. Belki. Oglanlar, Rahmana dinledik. Hanam bir dinläýeli. Gowsundan başlayın mı ya? Gowsundan aýyrmasyn. Olyanna, oğlanlar. Men marada biletin diýýän bolsa, men bereket ojal jemgyýetine baş iş doýanyr jol işleýän. Salam. Salam. Başlyk geldimi? Yok, indi gelmeli. Gelse, şular hökman gowşurmaly bolýar. Bolýawynyň bir de habarlar agentligi geldi. Kärhanamyz barada interview almak üçin. Başlygym size aýdaýdy. Men interview bermelimi? Hawa başlyk şey diýdi. Han ýerde türler? Siziň otaňyza geçirdim. Bolýar. Salamu aleyküm. Wa aleykum selam. Bereketli kerhanamyzda hoş gördük. Sağ olun. Sizem bir de wagtda kabul eden üçin. Size sağ olun. Salam News internet portalynyň biziň işimiz bilen şeýle gylyklanýan üçin köp minnetdarlygymy bildirýär. Hawa, sizin çykarýan önümleriňizi halk köpçüligine gaty-gazykly bolan üçin ine biz bärde. Men öz işgärlerim bilen sizi tanışadyň. Hawa. Salam. Redaktorymyz Mahym, alparjymyz Aýlar. Aýlara neferi. Menim operator. Töweleme. Tanışalmaşat. Menem bereketli hocalyk jemgyýetiniň iş doýanjy. Hawa. Hangile Şarif. Ona näme başla berýär? Bolun başlaýyn da. Bolu, başla. Aýlar, insin bölme. Ine, şoföro, onun. Ine Ferit. Aýlar, gara şulardan ibaret. Aylar. Näme boldy? Aylar dursana, näme boldy? Bilemem, Mahym, şu wagt bir zatlar ýadyma düşdi. Borçun başy güne geçirýärler. Ine näme boldy? Bilemok, ýör, zatlaňal, ýöredik. Aylar. Köşüşhany näme boldy sana? Men ýalňyşlyk etdim, Mahym. Näme boldy Joram? Köşüşhany aýdyp ber. Ondan soň epetli wagt geçdi. Men bu zatlaň bar oturdum, hal etdim. Indi donanyp gelmerini öýtdim. Şu meselede näçe gaçdygymça tersine üstüme gelýär. Näme mesele? Mesele nämedi? Mesele yan kovlanna.
kim ol? Onu öňüm tanaýalmy? Hawa. Hawa tanayan. Biz onun bilen durmuş kurmalyk. Ýöne başa barmady. Näme sebäpden joran? Näme sebäp boldy? Biz bile Rawaç logistikada işleýärdik. Şol ýerde de tanışypdyk. Aylar sen haçan men begindirjek ha? Han, diňe men radylygyň bilen çözläni o. Mene tam mara düşün. Men haçan seni garaşmaly. Men bilemok Han. Şu gurrunlar goýaýarlar. Şuň bir hil ýüregim ursulapdy. Bir zat ýetip gelen ýaly. Birazjyk sabr edäýdi. Haçan sen sabr etmelmen. Maňa biraz wagt gerek. Wagt gidip bar ya Aylar. Ikimiz 4 ýyl bäri bile. Men şu soragyna 4 ýyl bäri berip ber. Eşdiýanym bolsa. Diňe sabr et. Han, men öýdäkleň ýanyna şu gurrun näde başam bilemok. Sebäbi... Näme sebäbi? Sebäbi men ýaly oğlan söýdüm diýmän tonýam. Men söýgüli ýüze tutman tonýam. Sen näme diýip dursun? Doğru da Aylar. Her zadyň ötşen çaky bar. Näme gerek şunça gurrun? Hasanna hemme zat bir söz bilen çözülüp bolýan wagty. Bir da aýtma kaň ilki pikirlen Han, egerde sen söýgüm hasaplama utanyn bolsam, senden ýüze örmegmede hiç bir zat böwet bolup bilmezdi. Hatta senem biz gelip saklalagy. Maňam edil şu wagt gelişini. Men Han barada öýdäklere nädip owadyna baýsam kam. Aýtybym bilemok, aýtmanam bilemok. Nämesem kem? Aýtaýyn. Keýwany. Han gelen bir maslahat bar. Gydym gel geçsenem otur. Ha, geç otur. Dinlen. Ol dostum Cuma Murada tanaýany. Hawa, ana şol garnaşyga çaý satdy. Ay näme? Gydym aýlary ýat deri berenden gowsy gözüm ýetip duran, tanap duran ýerime beräň diýdim. Razylaşdym. Şol üçin gydym sen Cuma Muradyň ogly bilen bir duşup gör. Rahman gowulan. Bolýa kaka. Begenç. Cuma Muratlaň maşgalasy gowy maşgala. Onu bilen bilýär. Ýöne gyýdym göwnejekmi, göwnemejekmi? Onu bilmän razylaşmak bolmaz ahyry.
Dinle keyvan. Aňyr ujagda bolsa men aýlary jumaglatlara berjek. Birinjiden gözümi ýetip duran ýeri. İkinciden hem men sözümden dänema. Düşündüňmi? Salam mehriban kardeşler. Geleniňiz üçin köp sag bolun. Bizim şunuky jemleşmegimiziň sebäbini aýdasym gelýär. Geljek 6 aýyň netijelerini häzirki görkezmelerden has gowlanyrmaly, ýokarlanyrmaly. Biziň esasy maksadymyz bolsa, müşterilerimiziň sanlaryny artdyrmaly. Gelin. Salam Leyli. Size aýlar araşa. Men kabinetime geçiräýin häzir barýan. Bolýa. Umuman, aýçak zatlama düşünesiň-de. Bolýa. Aylarcan, Joram gowmy? İşte görmediňa? Oh, Hudaýa şükür. Hani gel, geç otur. Öýdekiler näýeli gowmy ýagdaýlary, öýçerler. Hudaýa şükür, hawa. Ejen kakan gowmy ýagdaýlary. Olaram gow hawa. Ha näýeli? Olam abi onu işte görünmedi. Wi, Joram köşeş näýem boldy? Hani köşeş? Men içime gana Leyli. Şu meseleden taplanyp bilmän geçdim. Bahar güýjüm jemläp, enatama, han barada aýtmany baramda. Olar meni başga birine berjeklikler barada aýtdy. Mene näme etjegim bilemok. Hana näde aýtmaly, oňama basym doglanyny. Dünýäň soňy däl agyz. Belki hinizem geç bolman gasen, kakan ýanyna baryp han barada aýdyp görürsiň. Yok, Jorajan. Men maşgalamyň ýanyna buruň öňem açyp bilmändim. Indi asla da açyp bilmerim. Bäh, onu näme etjek? Belki de sen baryp görürsiň. Ol seni öz gyýdýal gowar ýere. Belki sen diňler ha? Ýok aýlar. Gurrun başga zatda bolan bolsa, men gürleşerdim. Ýöne sen geljeň bilen bagly mesele men goşup bilmerim. Egerde han sen ýazgydynda bolsa, siziň ýoluňda hiç kimem böwet bol bilmez. Tavırım. Köp minnettar. Getir otur. Ando fijil wadu kestiraytına. Gutly barsyn. Tavır. Men hafif köşkrakda garaşdyp. Öňü deklar aýtdym. Han, menim ama aýdypdym. Hemme zat. Men jogabymy bagly. Düşünmedim. Men öýdekiler başga birine berýär. Men olary garşy edip bilemok. Bağışla Han. Şunu bana taýarla tawalım. Bağışla. Gyýdym. Aýlarca näme boldy?
Ece, men wagtyna bardım weli. Garaşdym, hiç kim gelmedi. Ejecan men beýle kiçile yerim ýok. Ne can demem almadı, ýüzüm öçürdü. Dur gıydym, köşeşsene. Köşeş. Ýok, Ece köşeşip bilemem. Nem üçin men pikirim soraman, men barym çözjek bolýaňyz. Sizden men pikirim dinleýin-de. Belki de men öz halaýanym bardyr. Belki de men şoňa garadym gelýändir. Bu hakikatdan hem şeyle mi? Köşeş. Aytaydım. Aytani. O çından hem şeyle mi? Ece. Men Kim ol? men ol işdeşim Han. Han mı? Ece. Han. Han köşeş gıydym, köşeş. Köşeş. Cumamra. Bu ne yaptınız bollu? Oyun yadına düşüyorum sizin. Şular yarda atlarını oynadılar mı? Ne yapmalı diyen mi? Ne yapmalı? Oğlundan sonra. Düşündün mü? Soň näme boldy? Şondan soň men şuň için Han görmedim. Başlyk jaňa edýär. Alo. Kıylar, men kabinetime gelin. Bolýa, häzir barar. Bolly gyýyp beset, özüňe gel, ýör, başlyk çagyrýar. Ýüzüňi saçyňy düzet. Ýör. Bağışlan başlyk. Owa, näme etdiňiz? Näme netije? Biz jaňlaşmany göni barıpdyr. Olaryň bugün gaty işli keller. Şoň üçin gepleşigi ertire geçirdik. Dinle. Özüňde gelişmeýän zat etme. Kimden interview alýanyňyzy görüň, bilin, tana. Bereketli kärhanasy, gaty awraýly kärhanadyr. Özümizi diňe gowy tarapdan tanatmana çalşaly. Düşündiňizmi? Bolýa başlyk. Barım onu, netijeňi de garaşýan. Ferhat. Alo, dinleýän. Assalamu alaykum. Wa aleykumussalam. Han, men düýün operator. Tanadım. Han düýünki bol gaýtysmy diýsen gelşiksiz boldy. Bagslasyňyz da, bir hilem boldy. Ziýany ýok. Biz şoň gepleşik üçin baryp bilerismi? Gelin. Bugün ýöne bugün bir taýyardamsyz? Hawa, hiç hil mesele bolmaz. Geliber men işte. Oh
Ýöräber, bize näder barar? Baýdar, umumen aýtsak zata maşulardan ibarat. Başga da näme soraňyz bolsa berber. Mahım. Umuman hemme zat soraşdyrdyk. Boldy? Mahım. Hawçkan wame? Ýok, ýanymda ýok da. Men ne var? Alo. Men şu mihmanla mugrup dur. Häzir ýerime bar. Garaşam bir. Başla. Näme diýip durdyň? Agy olun tägmöýlen nändire? Ýoşgy. Ýen gadyklaýarym. On keniden sende gowlu baýaly? Besetdiýen. Sen oňlan hökman görüşmeli. Agyz besedinni. Bir ýüzüň tötänden peýda bolmagy hiç zada aňladyp bilmez. Tötäleýin zat bolmaz. Ýara bolmaly, ýa-da bolmaly däl. Siz hakykatdan hem bile bolmaly. Ýangurlaşdyrdım, näme boldy? Mihman. Agay siz hökman görüşmeli. Bar. Ayla. Men seni öň kafemde çağırýan, görüşäýli. Mümkin bolsa. Dost meni bağışla. Näme? Sebäbi şol duşuga barmadyk oglan menim.